Goýsanaga ba erkekler anamam, sen kimdek diýenler? Gowurun etmälmi ýaşaýdyp ýollaşmaz ýamanla oturalmy? Dogryda da aýtýanna öwüp asmana göterýän. Ýylyny ütgeşikde seňem ýollaşyň. Bolýa, senki dogry gel başga urun edelim. Конечно, menki dogry. Häzir salat ederine haram müşer gowurunlar edip çay içer gaýtaly. Yo, mene şunu içip durar nädir? Otursana gaýdyn tök. Yo, murad işten gelmäkä baraýyn. Ulga hadar ýoksam. Kakajan işten soň oýa kawat giçgelýäňa. Awa. Şo wagt nirde glenýäň? Ardyl sen biň jalga edýän zat soragy göne. İşten soň her hil wagt her hil mesele bilen eglenýän. Göne aýt ter sardat boldymy? Durmuşuňda menden başga bir barmy? Men saňa nanp börn. Senem men unam puja edýän näsiňa? Şu ada puja edemek? O näil şu ada puja edemek? Sen mümkinçilik beremek işlady. Mehir söýüge syla hormat. Üstesine de hyzmat barym senden alýan. Şey diýsene. Şey Şey diýmesene. Bolýa.